Essalawmaleýkum hormatly adamlar. Näme baýramyňyz gutly bolsun. Aşyk magşuklar güni. Şu wagt ine nesip edenden siziň ep-esli pul seçip gelen konsertiňize başlajak bolýas. Konsertde biziň Utanaňokmy? Nämeden utanmaly? Ýok, çalaja-da utanaňokmy şumat? Şuny ýalam utanama? Aý, ýüzüň gara-da, utanmarsyň, bildirenog-a. Utansaňam, utanmasaňam. O näme, men ýöne beş munjyk şo taýda duraýdym welin. Duraýdym diýip-ow, gybat edip ýarym sagat durduň, gelmeli-dä wagtynda. O taýlaryny aýtma. Aýtjak. Onsoňam Şu taýda bar-a. kim hojaýyn, sen hojaýynmy ýa men? Goý. Men? Ýeri nädersiň? Ýok, ýöne soramagam bolanokmy? Onsoňam sen konserdi nähili başlamalygynam-a bileňok. Nähili başlamaly? Ynha, seret döwran. Salam-älik, mähriban tomaşaçylar! Onsoňam ep-esli pul seçip däl, tintaw. Siziň ruhy lezzet almak üçin höwes edip gelen konserdiňize başlaýar. Nätdi? Aý, gürlediň-ow, hä? Nätseňizem bizden üstün çykybilmersiňiz. Ne sebäbi? Sebäbi Allatagala ilki erkekleri ýaratdy. Waý. Hawa. Aý, bu aýal maşgalalaram, aý, gezip ýörmesin diýip gapdalyndan şeýdip itergi berer ýaly diýip. Baý, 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 kişä gepledi-ow. Wiý, ýogsa-da, sen garalama diýilýän zadyň nämedigini bilýäňmi? Hawa, bilýän, bir ak kagyz alyp, ýüzüne çyrşasaň, şo garalama bor-da. Ha, dogry. O bir zady gowy etjek bolsaň, ilki garalama ýasalýar. Hawa. Allatagala-da oňat zenan maşgala döretmek üçin siz erkekleri garalama hökmünde ýasandyr. Hem. Onsoň sizde goýberen ýalňyşlyklaryny düzedip, hemme kemçiliklerden sap bizi, zenanlary döredipdir. Zenanlar. Salowmaleýkim aga. Waleýkim Çepbe men saňa bir zat maslahat bereýinmi? Näme? Sen şu zenanlar bilen hiç haçan jedel Goý etme. akylly adam. Näme üçin jedel etme? Bular jedelde ýeňen ýok how. Hudaýa şükür. O näme üçin ýeňen ýok? Ynha sen ýaň diýen zady bilýäňmi? Ýaň. Hawa, hawa bilýän. Näme şo ýaň? Aý daga çykyp tar çukur diýseň çukur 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 çukur. Ana şo ýaňy ýeňen barmy? Aý ýok ona ýeňen ýok. Ana şu zenanlaram ýaň ýaly zat bulary ýeňip bolmaýar. Gyw, diňle bir akylly adamyň diýýän zadyny. Weý ýogsa-da, biziň zenanlaň gowlugymyzyň nämededigini bilýäňmi? Bilemok aýda. Waý, düşnüksizligimizdedir. Ýöne men öň ýeňdim muny. Haçan Bir gezek. ýeňdiň-o, haçan? Ýadyňa düşýärmi, bir ýüzük alyp ber diýdiň, o ýör diýdim-ä. Waý, şolar ýaly akylly sözleri men günde-de diňlemäge taýýar-da. Ine, bu ýüzük alyndy, ýöne pul elimde ýüzük ýok-da. Gyw, duraber.